üçün yeketeksin. Men yüreğimde başka ornu yoktur. Sen bana hükman karaşkın. Şomay, onu men öğrenmem var ya. O men kursdaşım akıl. Ödüm umudu. Oğlu da. Yigidim güldür. Haylava veripsin. Tuğuleme. Be, ne ettin ay mını? Gıyda da munça garaşamak. Gay kâne eylendin ay. Beyle de okumak kom. O arasında din jamanmallara. Ne mollay? Ne mollay? Hani yürü, daşar çıkalı. Birat kellana dinç ver. Senem arası ovadan dem almala. Oracan, sana bir kayışım var. Uy, aydı ver, başarımdan kömek edeyin.
Men bir halaşan gıydymma. Şoň ýanyna baryp gaýtmaly. Ýek özüm kyn berýän. Ýollaş bolsana. Eşime kendi göreyim. Köpekler nerede? Ýagny näme? Bardygymyz, gaýtdygymyz. Ýör olma. Ýör. Men dinlim ol. Hem yanat kovgalar. Sürünmemekene. Ana gelliler. Şşş. Salam gyýlar, jowan gyýlar. Gül ýüzli dowan gyýlar. Kän araşdyraydyk mı gyýlar? Tanşolun ay. Ora Yürüyeceğim. otur. Yo men çabuk. Yok, alsana. Bugün sen baktın atılacak günü. Şadiyam oğla. Koy senin için bugün bakıtlığın olsun. Sağ ol. Aho, Men çabuk. menem içiyorum o. Bir gerek içey. Bak şu ağabey başına bir yedek koyanlar. Yani onu da tanıyanlar. Değerli utanır ya bakça. Ana al. Bir yere içen böyle adam öldüren o. Al. Hani yürü bakalım. Nädir gyýlar aýdan? Aho gyýlar, kömek edäýin de. İçip koy vereyim de. Ne için çay? İçeyim mi sana günüme koymaz? Bilmeyen bir film var mı diye. Sağ ol. Ine meni oňardyň. Bir wagt şeýitmeli ahry.
yaşında bir metelikler. Açılıp parayla. Otur. Otur. Aa, öyle koyma lan. Birader gelir. Ediydim. Sen nem için men hatlarımı jogapsyz goýýam. Ýa-da saňa bir zat boldymy? Janyň bir sagmy? Näminni ikimizin aramyza düşen aýraçylyk arasda pek duýgularymyzyň sowamagyna sebäp boldymy? Sen bile bolan her bir duşşygymyz gözüňimden giteni. Sen okap beren goşgulyň, aydan sözlüň, arzulyň men kulagymda entegem ýanlanyp dur. Sen nämçin men ýüregimi gaýgyganda, hasratda goýýan. Sensiz geçirýän günlerimi az görýän. Gönlüme bolmasa, men hatlam jogagyna ömür boýy garaşyp galmaly boljak geldi. Ana bu hatym bolsa, men iň soňky edip ýazýanmalymym mümkin. Sebäbi, enem atam meni garnaşlamyzyň merine durmuşa çykarjak bolýarlar. Olar men diňlän oklarym, toý gyssaly ediljek. Men näme etjegimi bilemok. Hat ýazan Selvi. Bu näme ýitirim oğlum? Ben bagışla. Alazyň näme? Bagşlamaly orda.